26 jelese dersi Sehih-i Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh Sahibi Sehih Tirmizi bab baglapdyr, Babu ma ja fil birri wal ithm. Sogap näme, günäh näme? Sogabyň nämeligi, günähiň nämeligi şerigatda, Kuranda, sünnetde, kitapda gelgil zat. Ýöne bu tada Pygamber Huda aleyhisselam Ynsanyň özüne hususy suratynda bir halat gelýär saňa. Kalby taýdan, fikri taýdan, ruhy taýdan şony medar karar beripdir, şol işiň sogap ýa sogap däldigine. Şol işiň sogap ýa sogap däldigine seň özüň hususy ynsanyň wujudynda bir ýagdaý dörýär. Şol saňa belli etýär şoň günäligini ýa günä däldigini. Başga bir hadysda gelýär, Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr, "Istefti kalbeke we lew aftakal muftun." Ulamalar, muftiler fetwa berse bersin, ýöne sen öz kalbyňdan ne fetwa dile diýipdir. Ýüregiň näme diýýär şoňa? Käwagt bolýar, adamlar gelip bir zat soraýarlar. Ohm şu näce diýip dur, men hiç sorap durun, şu sorap duranyň özi şuňa delil kişi dogry diýşi. Men sureti meseleni men şu dada bilip durun, haýsy bilýän muradym bolanda, şoň öz ýüregine düşmän dur şu. Şu ýüregiňe düşenak. Ýüregiň şonda näme etýär? Açylanak. Ýüregiňe bir agyrlyk gelip dur şonda. Hawa. Haddesena An Nawwas ibn Sem'ana anna rajulan bir adam gelip Peygamber Hudaý sallallahu sorapdyr anil birri wal ism. Gawlyk näme, günäkärçilik näme? Faqala Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber oňa jogap berdi el birru husnul hulk. Gawlyk diýene hoş ahlagy diýipdir. Güler ýüz bolmaklyk. Wal ismu ma haka fi nefsik. Günä diýenleri wujudyňa bir agyrlyk salýar, bir eser salýar. Bir ýüregiňe bir daraň direňlik salýar diýipdir. Bir gürrüň. Wa karihte yuttali'an nasu aleyh. Wa karihte yuttali'an nasu aleyh adamlaň şondan habarly bolmaklygyny ýokuş görýän diýipdir. Ýani bir iş etdiň, adamlar şuny görmänini gowy görýäň. Utanyp duň bir forum. Söýeň-ä halkyň görenini, şo delil diýipdir, şo edip duran işi näme? Dogry däligine. Wojdan tenha mahkemeýiz ke niýaz bi gazy nedaret. Wojdanyň şo zady seň näme? Azapda bolýar, muazzep bolýaň özüň. Ha. Şo soňa bir delil diýipdir Pygamber aleyhisselam şoň näme? Günäligine diýipdir. Yzyndan Imam Tirmizi rahmetullahi bab baglapdyr. Babu ma ja fil hubbi fillah. Allah üçin gawy görmeklik. Allah üçin muhabbet etmeklik. Haddesena Ahmed ibn Meni'in haddesena Kathir ibn Hişam haddesena Ja'far ibn Burqana haddesena Habib ibn Abi Merzuq an Ata ibn Abi Rabah an Abi Muslim al-Khawlani rahimahumullah haddeseni Muad ibn Jebel Tabi'i sahabadan rivayet etýär. Ebu Muslim Khawlani rahmetullahi aleyh tabi'i Muad ibn Jebel diýe maňa şeý diýip aýtdy diýe. Muad ibn Jebel kimden aýtýar? Pygamberimizden aýtýar. Muad ibn Jebel aýtýar ki men semi'tu Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber aleyhisselamdan özüm özüm eşitdim diýe. Näme eşidipdir? Aýdypdyr ki Kalallahu azze ve cel Pygamber Hudaýsam aýtdy diýe ki Allah Taala şeý diýip aýtýar ki el mutahabbuna fi jalali ol adamlar ki fakat menden çürim meniň razyçylygym gerekli Meniň dinim derekli, meni Allahdan çirin bir-birine muhabbeti bar, lehum menabirun min nurin. Şolar üçin bir menberleri boljak nurdan diýipdir. Ertir kıyamet günü şolar üçin bir menberleri boljak nurdan ýagbitumun nebiyyune ve şuhada. Şol otam nurdan bolan menberleri adamlar görüp Wah, biz-de şu derejä barsak-da diýip höwes etjekler. Şul adamlaryň içinde kim bar? Pygamberler-de bar, şehitler-de bar. Ýani umumy musulmanlaryň içinde has Allah derekli, Allah razy bolsun diýip bir-birine muhabbet etýän adamlar ertir kyýamat güni nurdan bolan minberleriň üstünde boljaklar. Adamlar ki adamlar, pygamberler-de, şehitler-de. Wah, biz-de şu derejä barsak-da, şu bizde-de bolsa-da diýip, şoňa höwes etjekler diýýär. Has Alla derekli bir-biriňe muhabbet etmeklik. Bu tam sorag döreýär. Pygamberleriň derejesi, şehitleriň derejesi ki, umumy musulmanlardan göňde. Onsoň pygamberleriň gelip-de bir Hudaý üçin bir-birine muhabbet eden adamlaryň nurdan bolan menberlerine höwes etmekligiň näme manasy bar? Aýa şolaryň derejesi Pygamberlerden-de göňdemi ýa şehitlerden-de göňdemi? Ýok. Onda Şary rahmetullahi aleý şony açyklapdyr, bir şu form bolýar diýipdir. Şu form şuny açyklasaň bolýar ki, biriniň bar kän nygmaty bar. Bir baýaga bar, kän nygmat bar. Um haýsy bir nygmat başga bir garypda bir awadan suratynda bar. Ýaňky baýyň kän nygmatlary bar. Emma şoňa-da höwes etdi, şuda mende-de bolsa-da şeýle bir dereje şi diýipdir. Pygamberleň öz derejesi, şeýitleň öz derejesi ýaňky menber nurdan bolan menberli adamlardan ulakan boljak ki. Ýöne şo fazyletde bizde bolsa-da, Şu zat-da bizde bolsa şoňa höwes etjekdi diýýär. Bu mundan maksat bu däl diýipdir ki, olaň derejesi pygamberlerden ýa şehitlerden göňde bolsun diýipdir. Idindäki hadysda şuň hakynda Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr, Sebatun yuzilluhumullahu fi zillihi. Ýedi nefer bar. Ýedi jemaat boljak. Adamlardan bir ýedi jemaat boljak, ýedi bir gylyk-häsiýetli adamlar boljak. Ki ertir kyýamat bolanda şu gün ýakyn-ýakyn getiriljek. We her kim öz ämalyna görä şo taýda ýagdaýy boljak. Şonda hiç bir kelewe boljakkä diýipdir. Şol kelewe ýok güni şu ýedi jamaat, ýedi gylyk-häsiýetli adamlar Allah Tagalanyň rahmet saýasynyň aşagynda şol gün boljaklar. Kim olar? Awwalky imamun adilun. Bir imam iki adyl. Bir padyşah iki gudraty bar. Fesat etjek diýse, basyp aljak diýse, zoruna saljak diýse, emma imam ýenenem adyl, edalat etýär. Ikilenjiden we şabun neşe bi ibadetillahi bir jawan iki jawanlygyny Allah Taalanyň ybadaty bilen geçipdir. Şo bu bir has bir zat. Kän hahyşaty nefsani bar. Daş töwerekden şuny özüne garşy çekýän zatlar bar. Jawanlygyny näme etdir? Allanyň ýoluna geçiren adam ertir Allah Taalanyň rahmet saýasynyň aşagynda boljak. Wa rajulun kana kalbuhu bir adam boljak ki onuň kalby mesjitlere muallak boljak diýýär. Ýani mesjide gelip du, ýamaşadan agşam fikirinde. Ikindä gelse agşam fikirinde, agşam gelse ýatyn fikirinde. Şo bir ýüreginiň bir gapdaly näme? Zol mesjit bolsa, Iza haraja minhu hatta yauda ileý. Her wagt kişi mesjitden çykýa, ýamaşjadan şoň ýüregi mesjitde, ýene bir suw bolar, balyk bolar ýa kebir çabak bärkile, suwdan çykananda şo suwa gitjek bolýar-da, bärde bir karar. O bir adam iki näme, öýde o ýan bir ýan işlerini etişdirýär. Ganymat bolsa näme etjek? Metjide gaçyp gaýtjak bolýar. Şta Kuran okajak, şta zikr etjek, şta nefil okajak. Şta-da hulasa mesjitde bolmaklyga höwes etýän adam. Bu däki fakat bäş wagt namazyna zorlap gelýän adam, oň gürrüňi däl. Bir adam eke şu metjide gelýär, ýamaşjadan şu ýüregi dünýeki işiň ganymat işden juwlaşdyryp, öwrüpdi metjide gaýdasy gelip duran adam. Wa rajulani tahabba fillahi Festeme ala zalike we teferraka. Iki adam, iki dost, ýa iki däne zenana fark etmeýär ki, üýşenlerine Hudaý üçin üýşýärler, çaşanlaryna Hudaý üçin çaşýarlar. Bir mejlise barýarlar, Hudaýyň gürrüňini eşitjek diýip. Gaýdanlaryna da Hudaý derekli gaýtýarlar, gidip tebliğ etmeli. O şoňa meňzeş bar ýa, bararlaryna gelenlerinde maksatlary näme? Allah Taalanyň razylygy. Wa rajulun zekerallaha haliyan bir adam ýeke ýekelikde Allany ýatlap, fefadat aýnahu gözünden ýaş gelip, aglap doga etse, o-da ertir kyýamat güni Allah Taalanyň rahmet saýasynda boljak. Wa rajulun da'atu zatu hasabin we jemalin bir erkek adamy, bir jawany ki, ony bir owadan zenana çagyrsa diýip. Teleke işe. Fekale inni ehafullah azze we cel. Ol aýtdy, men Hudaýdan gorkýan diýip, şondan saklansa diýipdir. Şol ertir gün Allah Taalanyň rahmet saýasynyň aşagynda boljak. We rejulun tasaddaka bi sadakatin. Bir adam ma sadaka berýär. Bir zenana bar sadaka berýär. Fe ahfaha hatta la ta'lemu şimaluhu ma tunfiqu yeminuhu. Hatta ki näme? Oňa muňa harç edende şonuň marahim sag eliniň berenini sol el bilenok diýýär. Sag eliň berenini sol el bilenak. Ýa näme näce öyle basyrgyla berýär. Hiç kim bilenak diýip aýtdy. Oň şu ýedi jemaat şu Allah tebarek we taalanyň manahym näme? Rahmet saýasynyň aşagynda boljak. Elbetde bir zat bar. Nefil sadakalary basylgy bermek gowy. Wajybatyň bolsa, Hulasy sen indi nezr edipdirsiň. Ýa şoparym üşrüň ma, zekadyň ma, bulary aýdyp bermek gowy. Şu meň üşrümden, meň zekatymdan. Elbetde bäzem bir adamda bolýar, üşür zekatyndan utanýar tarap. Ony utanjak bolsa, utandyrmajak bolsaň aýtmanyň aýby ýok. Elbetde bir aýtmaklyk nämeden üçin gerek diýipdirler bilýäňmi? Aýtmaklyk şundan üçin gerek bolýar üşür zekadyňy. Ki sen töhmetden gaçmaly. Falanyň özi üşür zekatyndan berýärmi kaşy? Edeňde Hudaý üçin etýärsiň. Emma şerigat seň zahyr bara hem abraýyňy-da gorypdyr. Wajybatyňda şony aýtmaklyk gowy. Hawa. Bu gürrüň ştada mümkin bu hakynda tökendi. Yzyndaky gürrüňde şuňa baglaşykly gürrüň elbetde babu ma ja fi elamil hub. Birini gawarýarsyň. Şo gawurýanyňa men seni gawurýan diýip aýtmaklyk. Galben falany men seni gawurýan diýip aýtmaklyk. Pygamber sallallahu aýdypdyr, "Iza ahabba ahadukum akahu falyu'limhu iyyahu" diýipdir. Her wagt siziň birden biriňiz birini gawursa, şol aýtsyn diýipdir. Falany men seni gawurýan diýmeklik. Elbetde bir nefsiňe bir agyr degýän zat bolmaly. Nefsiňe agyr degýär. Ki, sen birine baryp dagy men seni gowy görýän diýmeklik, öz türkmen arada bir ýok zady bilýäňmi? Biziň ömür saýa şu wagt eden işimiz şu. Şu wagt etip gördüňmi şol işi? He? Gowy görjek ol aljaňa şaý etmeseň oňa gowy görýän diýip aýdylar oňa. Aljaňa. Emma bärdäki dost, ýar, hemsaýa bir zada men seni gowy görýän diýip aýtmaklyk bir aňsat däl. Emma şu nefsiňe ters şuny aýdaňda birini kalben gowy görýän bolsaň, Şol bar ara bir has muhabbet getirýär. Oňa hemmesini hemmesini elam etýär, hemmesini hemmesini kalben men gowy görýän. Allah tebrik towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.